Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistan 12-nji dekabrda özüniň Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilen bitaraplyk statusynyň 29-njy ýyl dönümini belledi. Resmi media ýurdun bitarap pozisiýasyny daşary siýasatda gazanlan iň uly sepki tökmüne wagt edýär. Ýönetimçiler bu durumdan üzgünlik guraly hökmüni peýdalanylýanyny aýdýarlar. 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna gazanlan bitaraplyk durumy öňkü Sowet Soýuzynyň iň gün ortasyna ýerleşip Awganistan, Iran we Hazar deňizi bilen serheşen Türkmenistana parahatçylygyň kepili boldy. Bu status bilen Türkmenistan halkary harby birleşmelerden, soýuzlardan aran açdy. Şol bir wagtda harby agresiýa duçar gylan halatyna beýleki döwletlere Birleşen Milletler Guramasyna ýüz tutmak hukugyna eýe boldy. Türkmenistan özüniň bitaraplyk durumuna esaslanyp halkara çakmyşlyklarda tarap tutmazlygy, goşulşmazlygy saýlap alýar we zerur bolany diňe parahatçylyk we saklanmak çagyryşlary bilen çykyş edýär. Ýurdun bitaraplyk siýasatyny öwrenýän synçylar ilmi işgärler durnuklygy we parahatçylygy saklamakda şeýle pozisiýanyň ören ähmiýetli bolanyny taýýarlar. Ýöne şol bir wagtda synçylar bu durumdan ýurdu daşarky dünýäden üzgünleşdirmegiň guraly hökmüne hem peýdalananyny aýdýarlar. Bilermenler Türkmenistanda ýyllar boýy üzgünlük siýasatynyň alınıp barlanyny tasdiklaýarlar. Eýsem bu siýasat halkyň aň düşünje giňişligine, döredijlik dünýäsine, edebiýata we sunugaty nähil täsir etdi. Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri programmasy şeýle soralar bilen Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Halla mikrofon uzatdy. Ýazyjy bu söhbetdeşikde Türkmenistanyň onlarça ýyl bäri dowam edýän üzgünligi bitaraplyk siýasatynyň sebäp bolmanyny düşündirdi. Ýöne şol bir wagtda bu üzgünligiň edebi erkinligi we sunugaty giňişligini goýduklaşdyranlygyny aýtdy. Hudaýberdi biz bu gepleşikde üzgünligiň halkyň aň düşünje giňişligine, döredijlik dünýäsine ýetiren täsirleri barada gurrun ederiz. Ýöne söhbetdeşigiň başyna entek edebiýat, sunugat, döredijlik temasyny geçmezden ödül siz siýasy jaqdan bitaraplyk statusynyň ähmiýetini nähil düşünýäňiz? Türkmenistanyň bitaraplyk statusyny men gowy pikir bilen garaýan, sebäbi şol döwürde şu statusy Türkmenistanyň Daşary işler ministri Boris Şeýhmuradow tarapyndan alındy hem esaslandyryldy. Boris Şeýhmuradow dünýä derejesinde pikir edip bilýän, şeýle hem dünýäni gören siýasatçydy. Ol bir näçe ýyl Hindistanda işläpdir. Şoňdan birlikde Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny beýleki günwatar ýurtlaryny bilýär. Şol jähetden Türkmenistan üçin bitaraplyk statusynyň mühimdigini düşündi hem şonu gazanyp bildi. Bir elbetde wowzat. Şonuň ýanyndan hem şonuň öňü syra Russiýanyň prezidenti, şo döwürdäki prezidenti Boris Yeltsin Türkmenistana geldi. Hem Türkmenistanyny Russiýanyň harby birikmesini ýerleşdirmek, goşun bölümlerini galdırmak barada mesele gozgody. Türkmenistan elbette bir teklip bilen alaşmady. Şular ýaly halkara siýasy hem harby gatnaşyklara goşuluşmaly üçin bitaraplyk statusy Türkmenistany ören ähmiýetli boldy. Sebäbi Türkmenistan kiçijik ýurt, onuň goşuny beýle bir köp däl, hatda häzirki wagtda bir öz harby mümkinçiliklerini, öz içki howpsuzlygyny goramagy da Türkmenistanyň soldatlarynyň, eserleriniň sany ýeten okşoň üçin bir bähwetli. Ýöne bitaraplyk statusynyň ýurdy çetleşdirmek siýasaty alınıp barlydy diýilýäni. Bir Türkmenistanyň resmileriniň aýdýan siýasaty. Eger Türkmenistan şol statusy almadygan bolsa ýurdy çetleşdirip bilerdi. Sebäbi biz Türkmenistan bilen deňeçer gelýän iki ýurdy göz tutup görelim. Olaryň biri Demirgazyk Koreýa. Demirgazyk Koreýa barada düşünje köp, ol barada maglumat bar, yeterlik. Şoň bilen birlikde Demirgazyk Koreýadaky adamlaryň nähili hor hem garyp ýaşaýandygyny aýdyp gelýärler. Nagoloyda Demirgazyk Koreýanyň eskerleri Russiýa geçirilip harby maksatlar üçin peýdalanýar. Şonu aýdylyşyna göre bir harby gullukçynyň aýlygy $1 $3 aralygynda diýär. $1, $1,5, $2, $3 da. Ine şol derejede ýaşaýa Demirgazyk Koreýanyň ilaty.
Demirgazy Koreýanyň bir taraplyk statusy ýok. Beýleki bir ýurt Eritreýa olam ören bir gowy ýerde Gyzyl deňziň gyrasynda yerleşen ýurt, onuň ören täsin faunasy we dünýäsi bar. Ol ýurtdyň turistleriň, seýahatçylaryň hasabyna da öz ykdysadyetini, öz durmuşyny gowulanşdyryp biljek ýurt, ýöne ýapyk ýurt. Ol ýerde ýurdun prezidenti häzir çenli çalşan 93-nji ýylda şol ýurt öz garaşsyzlygyny alaly bäri diňe bir prezident eýilip etip gelýär. Men diýjek bolýanym Türkmenistanyň çetleşdirilmegi, Türkmenistanyň ýapyk bolmagy, Türkmenistanyň şu häzirki ýowuz siyasata gelmegine bir taraplyk statusynyň täsiri az. O bir taraplyk statusyny diňe bakan üçin ulanýarlar. Ýene şo bir wagtyň özüne ýurtda höküm süren özüňöligi inkar etmek kyn. Bu bir taraplyk bilen bagly bolsun ýa-da bolmasyn. Şol özüňölik inni gepleşigimiziň esasy baş maksadyna dolansak, şol özüňölik siýasaty Türkmenistanda ýöredilen edebiýatda, sungatda özüni nähili görkezdi. Ol özüňöligi hiç kim zet edip bilmez. Hatta Türkmenistanyň öz resmileri de şol özüňöligi ret edip bilen oklar oýuny boyun alýarlar. Durly ýollar bilen boyun alýarlar. Bu elbetde sunugata edebiýata gaty yaramaz täsir etdi. Sebäbi Türkmenistan SSR-iň dargamagy bilen öz garaşsyzlygyny adam wadyna, öz milli taryhyny, öz milli kimligini dolanyp başlapdy. Şu arada aýdyp başlapdy. Halkyň ýagdaýy, halkyň nähili şertde durmuş gurýanlygy barada açyk aýdylyp başlandy. Şol açyklygyň ähilisi ret edildi, şolar galdyrly. Hatta resmi ýagdaýda aýdylan şäherler bar. Meselem Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niyazow Türkmenistanyň 2 tomluk, 2 kitaplyk taryhyny ýazmaly diýdi, milli taryhyny. Şol iş edilmedi, Niyazow döwründe de edilmedi, soňra da edilmedi, şol iş gally. Şolar ýaly ençeme işler gally. Şoň bilen birlikde gynansaň Türkmenistanyň inneýän 30 ýyl bäri bir göze görnürlük edebi iş, edebi eser ýüze çykmady. Şunun düýp sebäbi Türkmenistanyň üzüňöliginden. Üzüňölik döwrüni halk özüniň ruhy derulugyny, ruhy teşneligini, edebiýat we sunugat mätäşligini nähili kanagatlandyrdy onu? Şol öňkü köni edebiýaty ulandylar. Häzir meselem internet ulgamlaryna seretseň, onu şol öňkü ýazylan kitaplaryň, ýagny garaşsyzlyk döwründen öňkü ýazylan kitaplaryň sesli görnüşleri bar, tekstler bar. Şolar ýaly öňkü bar bolan mümkinçilikleri täzeden gaýtadan işläp şonu halk köpçüligine berdiler. Ýa-da şol öňkü edilen işlere gowunmak bilen çäklendiler. Meselem öňkü düşürilen filmler barada edebiýat, sunugat işleri, şeýle hem sazandalyk, bagşy, aýdym saz sunugaty barada öňkü edilen işleri ýangadan gaýtalap, şeýle işler bar dip, şoň esasyny halkyň ruhy garyplygyny, halkyň ruhy talabyny ödemäge çalışdylar. Şeýle siýasat ýöredilmedik bolanyny Hudaý berdi. Edebiýata, sunugata we dörejilik dünýäsine üzüňölik höküm sürmedik bolanyny ýagdaý nähili bolardy. Bu sorag elbetde hyýaly, hipotetik sorag ýöne nämeleriň ýitirilendigi barasyna pikir ýöretmek üçin möhüm sorag hasaplaýan. Elbette gaty gowulardy, sebäbi mundan 20 ýyl öň Azatlyk radiosy Türkmenistanyň belli dilçileriniň biri Kakyjan Babaýewden interview aldy. Kakyjan Babaýew bizi okudypdy. Ol filologiýa ilmlarynyň kandidatydy, dosent, belki soň professor bolandyr. Şol döwürde, ýagny geçen asyryň aýagyna, 20-nji asyryň aýaklaryna Türkmenistanyň dil biliminiň derejesi Türkmenistanyň bar 30-njy ýyllardaky derejesi bilen deň diýip aýtdy. Şeýle pese düşdi, şeýle garyplaşdy diýip aýtdy. Biz bilmedik, biz özgörüp bilmedik, biz gaýtan ýygy çekildik, ýygy gaýtmaly bolduk. Ine şular ýaly kynçylyklar boldy. Bir edebiýata da degişli, meselem egerde erkinlik bolsa, beýleki dünýä halklary bilen gatnaşyklar bar bolsa,
onu Türkmenistan'ın edebiyatı has öserdi, kämilleşerdi. Onu gowy eserler peýda bolardy. Onun söz baýlygy artardy, onun mümkinçiligi artardy. Ine şol mümkinçiliklere ösüş bolmady. Edebi erkinlik, sunugy türkünligi siyasata täsir edip bermidi? Nähil täsir ederdi? Siyasata elbette täsir edip bilerdi. Sebebi ýazyr meselem ýurtda barýan ýagdaýa alyp görelim. Eger de şonu edebiyat aýdyp bilse, açyk düşündirip bilse, onu siyasat islese de islemese de ona seslenmeli bolýar, ona jogap bermeli bolýar. Edebiyat şol durmuşda bar bolan noksanlyklaryň üstüne açýar. Meselem parakeşlik, meselem işsizlik, ýaşlaryň terbiyesi, saglyk meseleleri, ine şular ýaly mühim meseleler barada bu edebiyat bolanyny, publisistik çykyşlar bolanyny siyasat muňa üns bermeli bolardy. Siyasat bu barada öz garaýşyny aýtmaly bolardy. Bu bolsa jemgyýetiň arda kendine kämilleşmegine, jemgyýetiň araslaşmagyna hem halkın ösüş derejesinin, aýratynam ruhy derejesinin bir neme arassalanyp ösmegine täsir ederdi. Edebiyat siyasatı köp zatlary aýdyp, düşündirip hem görkezip bilerdi. Siz Sovet häkimet ýyllaryna edebiýatyň ösüni otuň nähili transformasiýany başdan geçirişine şaýat bolduňyz. Türkmenistanyň Kamengdeş ödüňürük we ýapyklyk aslynda Sovet häkimetlerine de mahsus ýörelgilerdi, häsiýetlerdi. Ýöne her nisikde bolsa bir döwür Sovet ýyllaryna ören kämil eserler döredilipdir. Indi bir ýerde bir ýagdaý gözüňde tutmak gerek. Sebebi Sovet häkimeti bolanyny, ol nähili de bolsa rewolýusiýon özgörüşlik diýilip aýdyldy. Ýagny rewolýusiýa bolup geçdi. Nähili de bolsa öňkü siyasatdan yüz öwürli, paça Russiýasynyň ýöredip gelen siyasatyndan yüz öwürli, hem ol täzeçilige gitdi. Bu ýerde men giň meselelere ýüzlenmän takyk aýdanymda Türkmen ýazyjylary hem şahirleri döwrewap edebiýata gelmäge çalışdylar. Döwrewap uğurlary gözlediler, progressiv uğurlary gözlediler. Şonuň bilen birlikde olar meselem aýdaly kolhoz guruluşyny ýa-da traktoryň peýdasy barada ýazdylar. Şonuň bilen birlikde de dünýä edebiýatyna laýyk gelýän eserler döretdiler. Meselem Rehmetiýewiň Gijeler ay, gündüzler bay, durmuş dolu ýalkyndyr ýaly bir akyllyk goşgulary peýda boldy. Şol ösüş, şol ilerleme ýazyjylaryň progressiv ýola düşmegi, ýagny progressiv ýoldan dörejilik gözleglerini agtarmagy netijesinde hasyl boldy. Ine şol meýil bardy şo döwürde. Şol meýilim Sovet edebiýatyna bir näçe gowy eserleriň peýda bolmagyna getirdi. Türkmenistanyň döwlet ýolbaşçylarynyň kitaplary, edebi dörejilik işleri barada nämeler gurrun beriplersiňiz? Edebiýatyň nähilidir bir başgalara täsir edijilik güýçi bar. Ýagny eger kim edebiýatda özüni synak gören bolsa, kim edebiýata gelen bolsa, hamana diýersiň, şonuň ady bakylykda galýa, edebiýata girmedik zatlar ýetki diýen ýalyrak bir meýil bar. Şol meýilden uğur alyp Sapar Murat Niýazow kitap ýazyp başlady. Onuň esasy kitaby Ruhnama diýilýär. Şonuň bilen birlikde ol ençeme goşgular ýazdy. Onu aýdymlar döredildi, şeýledildi. Elbette bugün olaryň hiçbiri ýok, hiçbiri ýatlanan okuyan halkyň aňyndan çykdy. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň soňky ikinji prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 60 çemesi kitap ýazypdyr. Elbette ol kitabyň sanyna men gen galam ýok. Sebebi dünýäde häzir meselem Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna 300 kitap ýazan adam bar. 300 kitap bar ýazyjynyň. Ýöne ol şagalar ýazyjy. Uly edebiýatyň öküli däl. Olar ýaly edýän adamlar bar. Ýöne eýsem şol 60 kitap bir zada degijekmi şol? Peýda näme? Ikinji bir tarapdan beýleki progressiv pikirli edebiýaty gadagan edip, diňe öz zadyny çap etmeklik ol näme netije berip biler? Elbette bu arada oýlanýan adam ýok. Şoň bilen birlikde meselem Berdimuhammedowyň kitaplary barada bir açyk ýazylan film hem ýok.